Hemen salam. Bun abzorda populyarny semeyni maşin Toyota Sienna 2020. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. Birinci bilen abzora başlamak Sienna'nın tarihi vardı aydık geçeylin. 1997-nji ýylda birinci pokoleniýasy çykýa. Görürsüňiz şerde suratyn goýjak. Populyarny boldy, köp adam halady. Ondan soň ikinci pokoleniýa çykdy 2003-nji ýylda. Bizde Dut Sienna diýýärdiler. Ýadyňyzda şanolsa şerde suratyn goýjak. Ondan soň üçüncü pokoleniýa çykdy. Ana şuny ümit bilen üçüncü pokoleniýadyr. Soň 2021-nji ýylda uje 4-nji pokoleniýa çykdy. Sienna'myza abzora başlaýyn birinji bilen içinden başlaýyn. Sebäbi Sienna'ny biz näme üçin gowarýas? İçi üçin. İçi giň, yumşak. Maşkalan hem agda sığya, ondan da şaram söwdagarlarymyzyň süýüp sürýän maşynlar şu. Şu wagtda men bilýän bay söwdagar telekeç oglanlar Sienna'nın birinci pokoleniýasyndan, ikinci pokoleniýasyndan yük maşinet ulanýarlar. Realny nadёжный maşin döwlenok, galanam ustalar aşakda kommentariýada ýazyň. Sienna'nın nämesi çalyp birinci döwülýär? Hökma suratda. Mene bilemok, siz ýöne bilýänler baý bolsa hökma suratda ýazyň. Sienna maşynyň nämesi kim, nämesine pretenziýaňyz bar, nämesi çalyp saýlanýar, nämesi çalyp döwülýär. O zatlar men bilemok, şoň üçin men sizden soraýan. Hökma suratda kommentariýada ýazyň. Like çaşyň, dostuňyz bilen paýlaşyň. Abzor we Sienna gowruňyza ýaraýan bolsa. Salona geçemizde. Giňişçe salonu bolanlar iýminde giňligine Sienna'nın hiç pretenziýa ýok. Ýygyna oturmam udobny, öňüne oturmam udobny, iň ýygyna oturanda da udobny, şuň bagajnygam udobny daşa. Maşynymyz XL komplektasiýa. Mundan daşary L komplektasiýasy ham gelýändir. Mata salonu bolup, ondan soň XS gelýär, birazçyk sportiwny model. Soň limited gelýändir oglanlar. Limited elbetde has kymmadyr. Berde funksiýalardan oglanlar cruise control ba, elbetde palasada açýymyz ba, Afgonda açýymyz ba, sürme üçin gerekli hemme funksiýalar ba. Liçna maňa cruise control gerekler hiç wagt ulanamak şu funksiýany. Şu funksiýany ulanýanlar hökman suratda ýazyň cruise controlsy ulanýanlar şu funksiýany. Size realne şoruň derdere ýaraýarmy? Liçna men hiç wagt ulanyp görmedim. Afgonda açyk hawa, palasada açyk hawa, cruise control hiç ulanmadım. Şuňa alçyk özüne görä monitorjy we oglanlar elbetde klimat kontrol hemme zady kontrol et bolýar. Podograf sidenýamyz we ýöne ventilyasiýa sidenýamyz ýokdur. Men ýalňyşmasam ventilyasiýa sidenýa diňe limited komplektasiýalarda gelýän bolmaly. Galanam has gowy bilýänler hökman suratda ýazyň. Lük çaşymyz ba ýöne bu bir lükdir oglanlar. XL'ler bir lük gelýär. Limitedde has gowy komplektasiýasyna 2 lükli gelýär we arkajygynda monitor gelýändir. XL'lerin arkasynda monitor gelýän amma bizinkil gelmeýän amma gelýän çalyja gymmadyrak bolup biler. Limitedde de edil şoňalyk gelýän amma gelmeýän amma monitor ba bolsa uje baha gymmatlaýandyr. Lüboy bir funksiýa goşulsa maşyna baha ütgendir. Torpedasyna geçemizde oglanlar hiç şeýle pretenziýa edip biljekler. İdeal tiklen owodan we yumşajyk koja bär tikilipdir. Bär plasmas ýöne bäri bir gaty. O da muňa pretenziýa çeker hiç sebäbi bär yumşajyk şoň üçin. Bär hem şeýle yumşajyk koja tiklen bär plasmas barda çok şuňal ideal nice. Jejek ýöne vidi
gatoğudan. Aşakta da vardır yani barda çok. Bäri ama çok köprak salmak üçün. Barjağışımız. Bärde şungal çıkıp patstakanyımız. Hem de idealnedilen. Pretenzamız yok hiç şeyli. Inni ıydına geçelim. Ben siyananı sürmen halamak doğru maydayın. Ben siyananı ıydına oturman goğuran. İn goğuran yerim. Leva başın vazara gidemeze yadınıza düşemi. Oğlanlarla gidiptik. 4 dolup. Siyana tut gittim sonra. Onunla yönü siyana 2. pakaleyniydi. Gidemeze 1. pakaleyniydi gittik köyünede, in köyünede. Qaydamızda 2. pakaleyniydi öyle. Yani bizde dut siyana değil yani. Sol köyünüsü çerçoğun yolunu idealini yumuşak ve udobna hiç yadatmadı oturumda. Ve gelemde de edil songal. Hiç yadamadım sonra. Daja 1. pakaleyniyasam goğuşum, 2. pakaleyniyasam 3'em, 4'em. Elbette 3, 4 biraz gımmadırak. Arzan del. 1. 2. pakaleyni şu at goğusa udası var son. Sprosam ken son maşinan. O maşinlar alıp kredit börönörüm köp. Yan kayıtışmayal sövdağarlığım ulanıp börön köp. Opşum ideal maşinlar hem zat üçün. Iydına oturmak. Serdin nähil udobna olanlar. Sonku pakaleynyalarda olanlar ayın aşağına koyulan amadır şeyle qallar ya. Zivanla oturan ya. Koyanlara yapranıp çık. Bärde hem zat kontrol et bolya. Sijenyan öz işleyişiniz yalak. Giyin mi ıydı? Giyin udobnu mu? Udobnu oturmak. 2021'de barjağa şeyle bitew elya. Tarpeda bilen bitew şeyle uzunca elya. Gatoğudan o da. Realni oğudan men onu sırk gördüm bir gedek yönün tak absor edem dok. Basım onam absor eder. Iydanna klimat kontrol et bolyan rolanlar. Avtomat ve özüňize göre nähilek isteseňiz soğuk, isteseňiz ısı üfledip bolýar. Bärde şungal çık zaryat güçün yer 3 sanak. Bulara 100 bi. Bärde de oja gönül blok bir tane sok. Gapyny isteseňiz bärden, isteseňiz daşyndan, isteseňiz bärden emek bolýar. Setkacığımız badır oğlanlar şu vaat viz için setkan galdıran oğlum. Setka galanna odan mı ya da düşen odan yazın komentar edin. İn ıydına geçemizde de udobna oğlanlar oturmak. Birazcık öňdäki oturany öňräsi üşürýän hasam udobna olarýarlar. Iydına bir ütköşük zat yok. Bärde klimat kontrolüm yok. Bärde özüňe görä hissat kontrol et bolnak. Ýene çağalar alıp bizden bir patstakanik ve telefon da zaryat koýar alçyk yer jaýaş var. Boldy. Hiç köşk zat yok. Bagajnyň açylşygy. Pultda ulanlar açylýar. Neçe funksiýa köp bolsa şonça goýarys maşyna. Şuňa alçyk bagajnyk. Üç köşk zat sığmaya bärde 200 tane çemadan sığýar. Ýöne ýanky başda aýdamda sowdagarlar gatykany ulanýar bu maşyny. Näme üçin? Sebäbini görkezýän sizler. Birazcık güýjülenmeli. Şey diýäsolyn, ullokan bagajnik bolýar. Matras atýan, ýatýan. Arkaýna iki adam sığýar. Ana näme üçin sowdagarlarym goýarýar. Hemme zat sığýar. Bu sijenler aýrybam bolýan rolanlar. Köp sowdagar şolaň hemme sijenlerini aýryp şeýle ulanýar. Atak 4 adamlyk maşyn we islam zadyň sığýar. Bärde de bir kiçijek kreslojyk bardyr. Gallyralym. Yapylşygam. Yan salonlarda aýdyp beremde ýatdan çykdy. Kamera zadnya vida bazı oğlanlar. Oğlanlar. Men ara kakar belä üçin täze başylarda ýok aýsyl goýaý go. $25, $30 goýun şonu. Gül otur diýer atça diýer şol mesele. Ýok, jurlon kal alýan demir goýmaly. Şurda bir gidravlikadyk goýan bolsalar gül ýalak goýar $20-30. Toyota hemme zatda ekonomiýan. Milyonlap pul gazanýan. Goýup şu taýda $25 gaýrat edizek. 3,5 motor, 290 ýaş atyn güýji.
0'dan 100'e çenli 9 sekund. Yönü imini şu karakteristika bize ken vazny däl. Näme üçin? Siena'nın biz bir sportivni maşinaya çapışma üçin ya bir gat sürme üçin alamyk. 3,5 motor bolonda benzin yakışı gatı bir köp zatda. 9 litr 100 kilometre. Otlanşığı. Motorun sesi eştilenok. Çalacaba salonun çalacağıyla önü bir 3 köşk eştilenok. Indi sürüp görelim. İnge sakladı. Hopsuzluğu yattan çıkaramdık. Lüğü yapalım. Ses eştirmeyeceği. Her yedek men lüğü yapmayan. Näme üçin? Sürüp göremde salonun içine sesine ekilip gelýänini siz bilersiniz yani. Audio sisteması var da aydık geçen olanlar. Hiç şeylek dapalın içine kalon kadar koymak gerek gel. Kamera zadnya video yani görkezmedim size. Seyredin. Bahadır. Emme bak. Kabat yattan çıkya. Maşin vardı. Näme aytıp bermedik olsa men näme ýadymdan çıkarsam oğlanlar hökma suratda kommentarda ýazın. Yürüyüş gatga şu was şörde. Uğraş şör koyacak kolana öylemi. Yürüyüş gatga goşun. Ulu maşin ýöne badalsy kiç maşinlerden kemler. Siena'nın yumşaklığı var da. Köpüğünüz bilensiniz hocam. Köpüğünüz Aşkavada da edip görünsünüz, Çerçevada edip görünsünüz bu maşinle. Yumşaklığına hiç söz yok. Gatı yumşak maşin. Yumşaklığı bizim her videoda lüboy bir maşin duta olan dengestiriyaz. Näme üçin? Hem yumşak maşin duta olan, hem köpüğünüz bilýäňiz, köpüğünüz sürüp gördüňiz, köpüğünüz aylanıp gördüňiz şo maşina, köpüğünüz minip gördüňiz, bilýäňiz şoň nähil yumşaklyk. Bärde duta olandan has yumşakdyr bu maşin. Highlander'dan hem yumşak şu maşin. Highlander'dan has yumşak. Toyota kompaniyası 0'dan 100'e çenli 9 sekundda. Barlalyň ýöne 60'a çenli. Arkaynam çıkýar. Belki ondan çal çıkýan bolmagy mahmal. Sebäbi 3,5 öküz kelleçe ýörýär şu maşin. 3,5 öküz kelleçe ýörýär. Öküz kelleň näle gowy ýörýärini bilýäňiz-de. Duta olandan dut keramdan gowy ýörýärmi? Gowy ýörýär ýöne bärde gowrunma-da. Edil badalşy olan kel çalt bolmasa da gowy ýörýär. Edil bu maşinimiz oğlanlar arada geldi Amerikadan ve ideal ýagdaýdadyr şu wagt. Hiç şeýle çykdyjy ýok. Edil şu maşin bardy aýdamda. Ýörüşini söz ýok maşiniň. Yumşaklygyna da söz ýok. Opşym ideal maşin gözleýänler meňe alak. Her bir maşina at takyp bilýänler Siena hiç ýyl at takyp bolarok. Ana size Siena almaly. Sebäbi men nähili bir maşina abzor edýän bagajny dar diýen, bir maşina abzor edýän gaty diýen, ýene bir maşina abzor edýän dar diýen, bärde şo zatlaryň hemmesi ba ýekece minus kapot galdyramyzda hidravlika ýok, şo ruchnoy. Şurada ýoluň büdürsidir ýerinem sırf körkedeýin. Bärge salasma melenok. Ýuwdurup çyk geldik maşina. Operatorun eline seredäň her wagt maşin yumşak dälmi. Şoň eli erwet titreýän bolsa, значит maşin yumşak däl. Şoň eli titreýän bolsa yumşak. Yol tutuculugy. Oglanlar bärde yol tutuculugynyň üç köşük bir zada garaşmaň. Sebäbi simeyni maşin we asly edilende bu o zatlar üçin däl, çapışma üçin, pırlama üçin, taýdyryp powerowda girmek üçin oňa zatlar üçin däl bu maşin düşünýäňiz. Simenja maşin maşgalas ullar üçin şowda universal maşin ýetirän bolýar. Tormut tutuculugy. Gaty gowy tutýar. Ýyly täze uje öwrendiler nädip tormut sistemany etmäni. Maşin yeňilläl, agyr ýöne gowdurýar. Yine bärde geçirecek kolyanna. Inni maşin barada aýratyn bir pikirim. Motor spesialny öçürmedim oglanlar. Motorun sesini siz eşitersiňiz ýaly. Nähilek?
Edil bir ütköçük motorun sesi daşyny eşitilenok. Indi öçüreýin, size has udobny bolar ýaly. Maşin barada aýratyn pikirim. Oğlanlar, Siena öz bahasyna degämi? Elbetde. Siena'lan 1-nji pokoleniýasyndan 4-nji pokoleniýasyna çenni hemmesi öz bahasyna degýär. Soňkular gymmatmy? Hawa gymmat oğlanlar. Bu 3-nji pokoleniýada, 4-nji pokoleniýada gymmadyrak ýöne şoňa görä hemme zat alýaňyz. Täze maşin, hemme funksiýa, ýumşajuk, komfortly maşin alýaňyz. 1-nji pokoleniýalar şu wagt $5.000 başlaýar. İkinci pokoleniýalar $9-10.000 başlaýar. Üçüncü pokoleniýalar ýylyna görä uje gidýä galyp, ana bunymyz bilen $22.000. Edil şu wagt şularyň bahalary $20-22.000 aralygynda bolýar. Soňkular $30-35.000 aralygynda. Siena almak isleýän ýöne biraz arzan almak isleýän diýseňiz, onu bize ýüz tutup bilersiňiz. Amerikadan auksiondan alıp berers, Copart'tan alyas, çalak-çulak degence da alyas, özümüz oňortýas, şey diýip soň satyp goýýarýas. Çalaja peýda bolup. Emindi bu maşynyň win koduny kime gyzykly bolsa, maňa WhatsApp'tan, Imo'dan, Telegram'dan nerden size udobny bolsa, aşağı nomerlary ýazyň, men size win kodu uradaryn. Men şu maşyny alardymmy? Elbetde ulanlar. Men arzum ikinji maşynyň hökmünde Siena almak, ýöne ol biraz soňrak. Ýöne men has täzesini alasym bile. Iň soňky model alasym bile. $35.000 ýere oň üçin ýene bir 10 ýyl işletem gazanaryn. Opşop, ýene bir arzular. Elbetde alardym oğlanlar. Alanyňa diýen maşin. Maşynyň kemi barmy? Liçna men şu maşynyň hiç ýyl kemin bilemok. Şu kapodundan başga, ýani kapodunyň şeýle ruçkasy. O da liçna men özüm her bir zada ünsüremden soň men üçin soň ýaly wajny da çok şördi. Gidravlikaçyň bolmagy men üçin wajny. Belki köp adam üçin wajny däl, şoň üçin bärde ýokdy. Kim seni arzu edip beren bolsa, tapaw jok, siz täzesini arzu edýäňizmi? Men ýalak ýa könesini arzu edýäňizmi? Tapaw jok. Her biriňize nesip etsin, iň esasy adam jaňy sag bolsun. Serce zabrala, te balotelle, de opletaja marmela.